Atlaryň neslinden. Ol Türkmenistanyň Prezidentiniň ahalteke atçylyk toplumyna degişli. Onuň seýsi ussat seýis Çarymyrat Muhammedow, çapwary Çaryýar Ýazdurdy. Ikinji belgidäki ýaryşa goşulýan Alsakar, ol Ýelles hem-de Ýelsona diýen atlaryň nesli. Türkmenistanyň Baş prokuraturasyna degişli. Onuň seýsi Türkmenistanyň ussat, halypa çapwary Orazguly Babaly, Çapwar ussa çapwar Enwerguly Babalyýew üçünji belgidäki Garagaş, Saýaly hem-de Ýelbike diýen atlaryň neslinden. Ol Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine degişli. Onuň seýisi üçünji derejeli seýis Guwançmyrat Agamyradow, çapwary Begli Huşwagtow, dördünji belgidäki ýaryşa goşulýan Tämiz, Merhaba hem-de Gülsary diýen atlaryň neslinden. Türkmenistanyň ýokary kazyýetine degişli. Onuň seýsi Türkmenistan ussat, halypa çapwary Orazguly Babalyýew. Bäşinji belgidäki Gadam, Gaýduwsyz hem-de Dumanly ikinji diýen atlaryň neslinden. Ol Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugyna degişli. Seýsi Orazdurdy Annaorazow, çapwary Dädebaý Begmedow. Bu synlaýanymyz altynjy belgidäki Ýüzbaşy, Gammar hem-de Dünýäli diýen atlaryň neslinden. Ol Türkmenistanyň Aragatnaşyk ministrligine degişli seýsi Azim Mämmetnurow, çapwary Bezirgen Amansähedow, ýedinji belgidäki ýaryşa goşulýan Dorat, Gumry, Gora hem-de Göwherguş diýen atlaryň neslinden Türkmenistanyň Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine degişli onuň seýsi Annadurdy Hydyrow, çapwary ikinji derejeli çapwar Ylham Saparow, sekizinji belgidäki ýaryşa goşulýan Alçak, Alçak Merhaba hem-de Kometa diýen atlaryň neslinden Nyýazow adyndaky Türkmen oba hojalyk uniwersitetine degişli onuň seýsi Annadurdy Hydyrow, çapwary üçünji derejeli çapwar Ykbal Saparow, dokuzynjy belgidäki Garaçaý, Gora hem-de Arzyly diýen atlaryň neslinden. Ol Ybabekir Bekdurdyýewiň hojalyk aty. Onuň seýsi, üçünji derejeli seýis Hanmyrat Annageldiýew, çapwary Baýram Berkeliýew. Onunjy belgidäki Saýawan, Merhaba hem-de Maýa diýen atlaryň neslinden Toýly Gurbangulyýewiň hojalyk aty. Onuň seýsi Türkmenistanyň ussat, halypa çapwary Ilmyrat Agamyradow, çapwary Taýly Taýlyýew. Ine, mähriban ildeşler, üçünji çapyşykda Türkmenistanyň Söwda toplumynyň baýragyny almak ugrunda saýlama üçaşar atlar 2800 metr aralykdan bäsleşerler. Ine, ekranda synlaýşyňyz ýaly, tertibi ýerleşdirilen atlaryň sanawyny görýäňiz, olar ine, şeýle tertip boýunça hem ýaryşa goşularlar. Ine, bu saýlama üçaşar atlar kesgitlenen aralygy ine, synlaýşyňyz ýaly, şeýle ugur boýunça hem çaparlar. Mähriban ildeşler, hormatly adamlar, ine synlaýşyňyz ýaly, üçünji çapyşykda bäsleşjek atlar jemlenişdiler. Ine-de olar ýola düşdüler. Ýol bolsun oglanlar! Sag geliň, aman geliň! Ine 2800 metrlik menzil şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan külterlenip ugrady. Ine bul atlar tomaşaçylaryň öňünden iki gezek geçip giderler. Elbetde, entek gaçara kowaram haýwan. Orunlaram üýtgär. Häzir ýaryşyň öňüni Garaçaý çekýär. Ikinji bolup Gadam gelýär. Üçünji bolup Gumry gelýär. Ine atlar häzir şeýleräk tertipde ýaryşyň öňüni çekýärler. Elbetde entek gaçara kowara maý bar. Ine çapuw ýodasyna gezek berýän, toýnaklaryndan uçgun syçradýan, kalplary joşdurýan behişdi bedewlerimiz çapuw ýodasyny bezäp barýarlar. Ine synlalyň, tomaşa edeliň, mähriban ildeşler, keremli türkmen topragynda ösdürilip ýetişdirilen ajaýyp bedewler bu günki günde-de baş baýramymyzyň hakyky bezegi bolup, toýçy märekä ruhy joşgun paýlaýar. Synlaýşyňyz ýaly, mähriban ildeşler, gumry ýaryşyň öňüni çekýär. Saýawana münende ikinji orna bardy. Ine, synlaýşyňyz ýaly, häzir ýaryşyň öňüni gumry çekip ugrady. Mähriban ildeşler, ine, ýaryşyň öňüni çekip barýan, çapuw ýodasynyň iç ýüzüni ymykly alyp barýan Dora hem-de Arzylyň nesli Garaçaý görýäňiz. Ine, Garaçaý. Ol özüniň aýak urşuny häzirem gowşatman öňden barmagyny dowam edýär. Garaçaýyň deňine Garaçaýyň deňine häzir Gadamam ýetmäge çalyşýar. Garaçaý bilen Gadam häzir ýaryşyň öňüni çekýärler. Gadamam häzir Garaçaý bilen deň aýak urup başlasa gerek. Häzir synlaýşyňyz ýaly Garaçaý ýaryşyň öňüni çekmegini dowam edýär. Näni beýleki atlaram, beýleki atlaram näni Garaçaýyň deňine ýeteňkirläberdiler diýen ýaly. Ine häzirem çapuw ýodasynyň içinden alyp barýan Garaçaý. Gapdalynda Gadam Alçepe münän özüniň aýagujyny batlandyryp ugrady. Ine-de atlar soňky öwrümden dogry ýola düşýärler. Ine ýyndamy ýyndamdan saýlan soňky 400 metrlik menzilde orunlar üýtgärmikä? Ony elbetde soňky metrler kesgitlese gerek. Ine Alçepe özüniň aýagujyny batlandyryp, barha-barha öňe okdurylýar. Toýçy märekäň şatlyk-şowhunyna göwünleri göterilen bedewler. Ine, Alçep inäni ýar öňüne geçýär. Ine, beýleki atlaram ine soňky metrlerde özleriniň aýagurçlaryny diýseň batly alyp bardylar. Ine, diýseň dartgynly pursatlar bilen pellehana gelen bedewleri görýäňiz. Ine, mähriban ildeşler, synlaşyňyz ýaly, bu günki toý gününde Nyýazow adyndaky Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň alçepi özüniň ýyndamdygyny görkezmegi-de başardy. Ine, oba hojalyk uniwersitetiniň ähli mugallymlary, talyplary şanly ýaňlanjak toý aýdymlaryň.